watandaşlar! Men sizleriň paýlaşan wideolaryňyzy görüp menem sizler bilen derdimi paýlaşmak istedim. Menem Turçada bol geldim. Beriye geldim pasport almaşdyrmaya. Bir rahatsyzlygym boldy men bolnisaýa bardym. Bolnisaýa barsam maňa bagyr keseli serýozny dep aýtdylar. Akazsa Türkmenistana gelensoň bolupman bagyr keselime. Soň men dogtura bardym. Meniň onça pul çykarmaya ýagdaýym ýok öýümde enem atam işlämidi. Özümem işlämmen. Öýümizde absolýutno hiç kim işlämidi. Meniň aňyrdaki patronlarym dogtor. Men olar bilen gepleşdim. Olar maňa aýtdy, Hoş, bizler saňa kömek edemiz. Sen bizleriň öýde beçelerimize garadyň, ketdeltirdiň, bizlerem saňa gel liçeniýaňa kömek edemiz. Pul beremiz ýoluňa dediler. Hoş dedim. Bular maňa üç gezek ýoluma pul uzatdylar. Birinji gezek bardym, wagtlaýynça geçip bileňiz ýok. Ikinji gezek bardym wagtlaýynça ýene geçip bileňiz ýok. Üçünji gezek bardym kompýuterdan zatdan ötürdim pasporty başlygyň ýanyna iberdiler. Başlygyň ýanyna bardym ikide graždanskiýaýym başda birde woýenneýim başda oturan. Kompýuterdan kagyz çykaryp elime berdi. Dedi şuňa gol çek lýuboý bir okoşkadan ötüp git. Menem aýtdym ki okamadan kol çekinme. Okamak bolan ýok arkaýyn gol çekip bir okoşkaýa baryp gidiber dedi. Meniň şo ýerde okap galan zadym tassyknama boldy. Menem bularyň gepine ynandym dany kol köýüp okoşkaýa barsam geçip bileňiz ýok baryň migrasiýaňyza kagyz getiriň soň gidesiz dedi. Menem haý dedim geldim bere migrasiýa migrasiýam git krasnowada gidip aýlanyp geläý dep aýtdy. Naprimer şu hazirki meniň ýagdaýymdaky keselden meniň şu ýerde gapdal hemseýam sosedkam öldi. Ikide beçesi yzynda kaldy. Enesini za granica uzatjak bolup, leçeniýe aldyrjak bolup ýaman köp gynaldy. Toka puly ýok. Onuňam öýünde hiç kim işlämidi. Emma gyz ýaş başyna öldi. Ikide beçesi yzynda kaldy. E meniňem ýaşym 26, menem ýaş ölesim gelen ýok. Nime üçin onuň semýasyna bir zat bolsa. Ministrlardan bir semýasyna bir zat bolsa. Ýolam açylady, samolýodam tapylady, biletam tapylady, hiç kim bilete oçura durup ýatmady ýam aeroportda. Munuň ýegenleri gitjek bolsa, prýamoý çykyp giderdiler. A neme üçin halka bu munakany kyn oturan? Halk üçinem ýol açsa boladýa. Neçe bir berde ýaş-ýaş semýalar, ene-atalar beçelerini görübilmeýin, ýaş semýalar buzuly oturan, aýrylyşyp, beçelerini görübilmeýin, kanday kynçylyk göretipdiler. Neme üçin munday edip oturan? Munuň semýasyndan kiminiňki özüniň nimeleri aýrylyşyp otypmy? Ýa munuňkiler ýoldan çykyp otypmy? Ýok, потому что bulara hemme ýere gidibiledi. Menem şu nimeni wideony paýlaşyp oturman ki, ştob meniňem sesim bir tese eşider, meniňem ýaş başyma ölesim gelen ýok. Bir tesi bolmasa bir tesi şu wideony eşidip, maňaýam bir kommentariýalaryny zat edip okarym nime edermi.